Salam, kadırlı illeşler, mehriban vatandaşlar. Bugün 2024 yılın 1. yanvarı, täze yılın 1. juni. Biz bu Zoom'da bir näçe illeşlerimiz bolup, Türkmenistanlılar bolup, täze yıl bilen sizi kutlamak üçin hemem ştaýda seslenmelen, kommentlen sahypasyny açyk koyup, sizin hem bir-birinizi kutlap bilmeniz üçin, halky kutlap bilmeniz üçin şol mümkinçiligim häzir döreders. Murat şol kommentler açyk koýaber, şo isleýän adam ýazsyn öz pikirini. Eger gutlawlary bolsa, halka ýetirmeli bir sözleri bolsa, onuň biz elbetde Murat özüň okap ýetirersin, ýa-da bolmasa başga biri şu gatnaşanlardan biri onu okap halka ýetirer. İlkinci aýtjak kadırlı illeşler, onu men şu pursatdan peýdalanyp sizi täze 2024 ýyl bilen tüýsürekden gutlaýan, täze ýyl başlandy. Täze ýylda täze ýeňişler size ýar bolsun. Bert şan saglyk, uzak ömür işleňizde rowaşlyk gazanyn. Onu häzir gutlaw sözüni aýtmak üçin Demokratik Vatan Türkmenistan demokratik hereketinin lideri, onu siz hemmeňe tanaýaňyz, hemem halk prezidenti, erkin saýlawlarda, elektron saýlawlarda prezident götürülen, prezident saýlanan Murat Gurbanowa söz berýär. Murat, onu sen ilkinji bolup öz gutlaw sözüňi aýdaýsan. Salam, hormatly vatandaşlar. Ine şuň 1. yanvar 2024 ýyl. Şunem geldi, täze ýyl 2024 ýyl. Men siziň hemmeňe täze ýyl bayram bilen gutlaýan. Hormatly vatandaşlar, ygtybarlylyk, durnuklylyk we awadançylyk geleceğimizin açarlar. Gelecek ýylyňa täze meýnamalar, dürüjülükli pikirler, gowy habarlar we mali üstünlikler bilen dolsun. Men sizi täze 2024 ýyl bilen gutlaýan. Täze ýyl hemmeleň halaýan we garaşýan jadyly bayramçylygydyr. Täze 2024 ýyl iň gowluga we ýaxşylyga umyt baglaýar. Şüphesiz geçen ýyl bize köp şatlykly üýtgeşmeler getirdi. Ýöne gynansak da gynanç günlerimizden boldy. Şonuň üçin köni ýylda näme bolandygyna garamazdan eýýam geçenligini ve täze ýylyň täzeden başlamagy üçin bu sebäp we pursat bardygyny ýatdan çykarmaly däldir. Hormatly vatandaşlar, täze ýyl bilen baglanyşykly diňe täze we şatlykly wakalar bize ýoldaş bolsun. Gadyrly vatandaşlar, hemmeňizi awadançylyk arzu edýän, arzularyňyzyň hasyl bolmagyny we biziň üstünlükli geleceğimiziň ýakyn wagtda bolmagyny umyt edýän. Goý durmuşyňyzda üstünlük we paly ýoldaşyňyz bolsun. Rahatlyk, sabırlyk, sazlaşyk, hoşniyetlilik, üstünlük we maşgala bagty size arzu edýän. Täze 2024 ýylyňyz gutly bolsun, hormatly vatandaşlar. Sag bolun, akylly. Köp sag bol Murat, sen şu esasan köplenç edilýän arzulary aýtdym. Dogrudan täze ýylda diňe ýagşy arzular, ýagşy niýet edilýär, ýagşy arzular edilýär birege. Adamlar onu özara bir-birine de aýdýarlar. Mysal üçin aýdaly, biziňki ýagşylar ýaly bileleşip çykyş etsen, onu bütün iyili gutlap bolýar, bütün ýurdu gutlap bolýar. Umuman ýagşy niýet ýarym döwlet diýär türkmenler. Bizim ata-babalarymyz diýipdir. Ol elbetde diňe arzu edeniň bilen bitenok ol arzular. Şoň uğruna adam hereket etmeli. Arzu etmeli, ýygynyň şu arzunyň bitmegi üçin hereket etmeli. Misal üçin aýdaly, şu Nurcan, sen men mikrofonum şagyrdyar öýdýän, şonu geplemeýän wagtyň ýapyp goýaý bolmasa. Onuň şol arzu edilenine elbette adamlar bir zady gözeňine tutmaly.
ardu gowy zat ýöne şoň ýerinden bujurly hereket edem gerek. Şeýle bir zatlar bolýar, mysal üçin öz-özünden bir oroşan düýş gören ýaly ardu etseň ol bitýär, mysal üçin bolýar. Nemma başga bir zatlar bar, başga bir uly işler var. Sen ardu edýän, soň ýerinden şu arduň bitmegi üçin hereket etmeli. Şu meselede könüler Tanrı şey diýenmiş diýip Tanryny gepledýärler. Senden hereket, menden bereket diýip. Şonum ýere aýdylan zat däl, ýani Tanry duýdurýar diýerler-de şol adama. Diňe arzu edip ýöne göwüň garap ýatanyň bilen bitşegi iş ýok. Näçe gowy arzu etsem ol gowy zat ýöne şonu bitirmelem ýene adamyň özü diýen düşünje gelip çykýar-da şo taýdan. Inni gelin häzir ýene de bugün täze ýylyň 1-nji güni ýyleşimiz Serdar Hojenepesiň arzuwlaryny dinlädik. Serdar söz senden aýdy ber, näme arzuwlaryň bar? Awal sapara aýdanyň üçin indi bärde elbetde ki mehriban ayal doganymyz ejekemiz Nurjan apa da oti aramyzda berin bolýar. Ýezi ýyldaşlar hakykatdan 2024-nji ýyl bir eýle beýle tarihdäl hakykatdan şeýle tarihe göz aýlan wagtymyz 1924-de görýäs. 1924-de Orta Aziýa döwletlerini döletdiler, böldüler bütün Türkistany. 2024-de Türkmenistan döwleti bugünkü günde 100 ýaşyna görüp otyr. Emma bu 100 ýylyň içinde edilen eksperimentlere halkyň üstünden oynanan oynatyklar bir zady görkezdi. Ýa-ni Akbel Saparaga da diýip geçdi. Ben de Tanrıdan, yani Allah'dan dilemeni başarmalı ve şu uğurda hareket etmeni başarmalı ki biz hareket etdiyiz, dilegimize medyas hareketimize etsek ki bu yıl hakikaten katı uluyut köşklerin yolu yılı taze eyyamın yılı taze 100 yılın başlangıcı hani tarihten beri ve hemimize de üstünlük dileyiz. Nesip olsa inşallah. Arzularımıza bu yıl yetiyiz nesip olsa inşallah. Tamamımızdan var, arzumuzdan var, niyetimizden var. Sağ olun gelecek. Yine devam ederiz gürler efendim. Elbette, elbette. İnni häzir Nurjana söz vermeden öň bir kiçijik täze ýylyň goşuýuny okap beren, ol goşuý şu Ak kuş olup uçtamdım diyen kitapta, Koşulur kitabını çağırır çünkü Güneş Yarının çıkaran kitabını çap edilipdi. Kän yıl bundan öň şu 2006-njy ýylda çıkan kitap bine. Şol kitapdan bir goşuýuny okap beren täze ýylyň baglanşykly. Täze ýyl. Gelli ýene täze ýyl, akça garly ýol bilen, täze libas, şirin dil, arzudur hyýal bilen, gallyraýar agaçlar, burju baglap başlary, ýaz hakdaky uğ düýüşler, ýyladan ok kuşlary, emma bugün ýüzler şat, gussa orny ýok belki, owa şäher il abad, köçelerde bal gülkü, öýler ýagty, ýol ýagty, ýatlap goja destury, ak zat alnyňa ýagşy, silýar ýüze ak gary, aşhanada ýel gamak, enelerin işi kän, dürlü sowgat hem damak, görseň taýyndyr hökman, her gapyda gar adamyň ýaşysır, gawaklary çyn badam, burnuy iýilýän käşir. Hoş geldiň sen täze ýyl, gele gördi geçewer, saglyk bilen bile gel, sowgatlaryny açawer. Bu işler sagatlam dili, aç kapyny öýe sal, garşy al täze ýyly. Gutly bolsun täze ýyl. Inni onu näme? Nurjan söz gedegi senden aýdy ber. Näme arzuwlaryň var ýyl güni? Sağ olun. Söz verenim için, okap veren boşluğunu için, boşluğlar alham veriyen. Ben biz bugün 2024 yılın ilk günü. Geçen yıl geçti.
acısı, süyücüsü bilen bu yılda men eziz mehriban halkıma can sağlık, ağız birlik, uzun ömür arzu ediyen, sabır arzu ediyen, bu sabır arzu ediyen, zulma karşı sabır diyen, bu sabırlar yani arzu ediyen. Yol ağacının aşağına çağıcıklar, karışıyorlar, padaka, yani ulu adamlarım karışıya hüvüslenip bu yılın bu zatlar getireceğine. Onun için katı ulu umudumuz var bu 24. yılda bir özgürlüklerin bolacağını anlayacağız. Yani halkım, milletim temeliz birlik olalım. Bu yılda bir koğuluklar getirelim deyip hem umut ediyen hem de çağırış ediyen. Sağ olun. Çok sağ ol. Meme havada 2024 yıl benim gözüme gatır şeyle oğudan yıl olup görünüyor. 2024 yılın nem için şeyle bir de oğudan görünüyenine yani Ferdarım yatlattı. Biz ömrek şu Erkin Türkmenistan TV radyosunda bu arada aydıptık. 2024 yıl Türkmen için ören bir ulukan mukaddes bayramın yılı olur. Sebebi Türkmen devletinin, Türkmenistan Respublikasının kurulanına şu yıl tegelik 100 yıl doluyor adamlar. Türkmenistan Respublikası 1991 yılda kurulmadı. Türkmenistan Respublikası asliyetine 1924 yılın 27. oktyabrına zar edildi. Onu esaslandıranım Türkmenin Serdar oğlu, vefalı oğlu şeyle büyük şahsiyet olan özü aslında şeyle serdarlar yani her dillerin aydanda bir ören şöhratlı urşucular, hakiki komandirler maslahat nemetinden, maşgalasından çıkan, dinasiyasından çıkan Teaçkök serdarın oğlu Gaygısı Atabay tarafından ilan ediliyor. Onun şovatlar en yakın gollovçusu, yakın yaranı hem Nidirvay Aytakov. Şol Nidirvay Aytakov bilen Gaygısı Atabayev bilelikte Türkmenistan Respublikasını esaslandırıyorlar. Şon düğün tutuyorlar. Şonu Türkmenistan devleti emele geliyor. Köp adamlar şonu biraz karıştırıyorlar da käbirler aydı yani ay 1991 yılda gururlu Türkmenistan Respublikası'ya yok adamlar. Türkmenistan devleti, Türkmenistan Respublikası 1924 yılın 27. oktyabrında gururlu. Yönü sonra şol 15 tane Respublika birbirinden ayrılanını SSR parahat yolundan şeyle darganını onun kimin şol öňden Respublika gurulan şol derecedeki devleti bar olsa onun hemmesine avtomatik suratda garaşdırlyk berildi. İlki öz başlaplyk 90-njy ýylda soň garaşdırlyk berildi. Egerde öz wagtynda Gaýsy Atabayew, Nidirvay Aytakov hemde olaryň beýleki eginmeşleri bilelikde ören uly gaýdusuzlyk, mertlik görkezip Türkmenistan Respublikasyny döretmedik bolsadylar. Onu Türkmenistan 91-nji ýylda öz garaşdyrlygyny alyp bilmezdi. Alaýyn niýene de alyp bilmezdi. Şonuň üçin biz bu ýyl 2024 ýylda Türkmenistan devletinin, Türkmenistan Respublikasynyň döredilmeginiň 100 ýyllygyny hökman bütün halk bolup bayram etmeli. Elbette onu resmi suratda bayram ederler öýdemek. Sebebi bizde şu garaşdyrlyk döwründe bir yaramaz ýagdaý emele geldi. Hemme ady şöhrady Niýazow bilen Guranly Berdimuhammedow özlerine geçirecek bolýarlar. Aslında bu adamlar kiçicik adamlar olur. Yani kim bolana da şu taýda bir aly hekke oturan bolsa 91-nji ýylda Moskwa şowat hemmekşe pişme paýlany paýlady garaşdyrlygy. Şu aly hekke de alaga edin gak diýen orta şolan Türkmenistanyň garaşdyrlygy bolýar. Ýöne 24-nji ýylda beýle däldi. 1924-nji ýylda egerde Gaýsy Atabayew ýaly şeýle gaýdusuz beýik adam Türkmeniň başynda durmadyk bolsa, onu ol wagt Türkmenistan belki de kiçicik bir
Türkmeniň bir ýaşaýan bir territoriýasyny kiçildägedin ol öňden kiçide eger şonu gaýgysy Atabay ýygyna almadyk bolsa bir bölegi ýan Buhar emirliginiň gol astynda bir bölegi Hyýu hanlygyna ýene bir bölegi Gazastan tarapyna giden şol Türkmeniň elinden alınan territoriýalary ýygyna alyp gaýgysy Atabay Türkmenistan Respublikasyny döretmedik bolsa onu Türkmen Özbegistanyň ýa Gazastanyň bir Qaragapastan ýaly bir bölegi bolardy. Olar ýaly awtonom respublikalara da 91-nji ýylda garaşdyrylgan berilmedi. Hiç ýyl döwlet garaşdyrlygy berilmedi. Şoň üçin hem mehriban adamlar gelin öňünden taýinlik görelim. Döwlet näme şonu etsin? Bu adamlar döwletiň başynda duran adamlar, bu atlaýyn bir gelli geçer adamlar. Olar diňe özlerine şöhret gözleýärler. Bizim maksadymız Türkmen döwletiniň taryhynyň bolmagy, hem şu döwletiň berkarar bolmagy. Şoň üçin hem şu ýylyň 27-nji oktýabryna biz bütün halk bolup Türkmenistan döwletiniň, Türkmenistan Respublikasynyň döwletlilerini gününi bayram edelim. Belki şu arada ikinci gerek kadar Murat'a söz vermekçi. Murat, sen nähil pikir edýän şu arada? Şonu şu täze gutlamyzda şonam aýda aýsan. Sağ olun Akbel Tapara. Hormatly vatandaşlar, Akbel Tapara gaty dogry belläp geçdi. 27-nji oktýabrda Türkmenistan döwletiniň, ýa-ni birinji respublika bolsa Türkmenistan döwleti, ýagny Türkmenistanyň territoriýasy şol döredilenden başlap 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabryndan başlap şu güne çeldi geldi. Ýa şoň döredilen günü diýip hasaplanýar. Ine o ýerde Gaýsa Tabaýew bilen ýanyna ýoldaşlary Türkmenistan döwletini üçin uly işler etdiler. Şunu biz ýadymyzdan çykarmalylar. Ýadyňyzda bolsa Akbel Tapara ýa-ni Gaýsa Tabaýewiň pametine bardy, ýa-ni statuýasy bardy Türkmenistanda. O ýadygarlygy, bu monumental ýadygarlygy bardy. Hatda Sowet döwletinde şonu ýa-ni hormat goýup şonu ýadygaryny goýdular. Hatda Sowet döwletinde 100 ýylyň içinde köp zatlar bolup geçdi. Türkmenistan täzeden 91-nji ýylda öz başdaklygyny aldy. Onu Moskwa bermedi, onu deklarasiýa edip yglan etdi. Moskwa bolsa ýa-ni gollady. Ýöne häzir Moskwa şu hemme öňkü respublikalary ýygyna aljak bolýar-da, bir ýürütülüşdirilen birleşik döwletçek bolýar. Ine men häzir bir deputat var, Государственный Думаň deputaty, şoň çykyşy var. Men şonu ýuridik taýdan bir dernap ýatyryn. Ine şol adam şeýle diýär. 1924-nji ýylda Türkmenistan we beýlik döwletler dagabory kol çekdiler. Sowet Soýuzynyň dagaboryna. Şo dagaborda, ýa-ni kontraktda Türkmenistan şo kontrakt Sowet Soýuzy 91-nji ýylda ýykylýar. Şol 91-nji ýylda Rossiýa şol dagaboryň Sowet Soýuzynyň ýa-ni nasledstwosyny alýar. Öňe hemme jogapkärçiligini alýar. Diýmek, şo miras şöhret ulan edýär. Ama miras düşer şoň. Şoň ýa-ni Sowet Soýuzynyň bir ýerde algysy bolsa, bergisi bolsa, şonu Rossiýa öz üstüne alýar. Ve şo ýerde şol deputat şeýle diýär. Şu günü hemme respublikalar Sowet Soýuzynyň içinde. Sowet Soýuzy yapylan ok. Sowet Soýuzy öz-özünden dargady ýöne ýuridik taýdan yapylan ok. Ýuridik taýdan Sowet Soýuzy yapylman soň beýleki döwletlerin çykyp bilen ok Sowet Soýuzyna. Ol her döwletiň bir aýdan deklarasiýasy, ol bir öz başlyk deklarasiýa. Halkyň öz başlyk deklarasiýasy ýöne birinji bilen ýuridik şol Sowet Soýuzy dagaborda çykmaly döwlet. Onsoň täze prosedura geçmeli. Ne şeýdip şol adam Sowet Soýuzynyň ýa-ni badygyny we Sowet Soýuzynyň şol Türkmenistanyň territoriýasyna, Özbegistanyň, Gazakstanyň, Kyrgyzstanyň territoriýalaryna ýa-ni öz göz başyny biriktirýär-de şoň ýa-ni territoriýanyň ykhtiyarlykları bizde diýip aýdýar. Bu bir ýuridik taýdan gaty bir çyşyny mesele. Sebäbi 100 ýyldan bäri urbuloş gidip dur. Alaytada 90-njydan bäri. 90-njy ýylda uly bir dünýä katastrofasy boldy. Ýagny
dünyada arxitektura bezopasnosti var, yani arxitektura hukukçuluğu vardı. Varşavski dogovor bu tarafta ve B'deki, yani Amerika bilen demek Avrupa, pardon, Avrupa bir tarafta. Şolun yani araçaya Varşavski dogovorda geçerli. Ondan sonra köpler dütküdi. İnni bolsa, yani inni bolsa şu dağıtlar teyardan iyini qaytarıp Rossiya ine uşu başlanan sebebi esası şu oldu. Ukrayna Avrupa'ya girecek olsa onun bezopasностьını qaçıya Rossiya ve şunu iyini alıp bar Sovet devletleri iyini alıp yani önkü alı bu Rossiyski imperiyanın yerler deyip ayya. Ine şun için bu Amerikalar belki Putin'i kullanıptı. Ine şun için. Men diyecek olyanlardım bizde kahramanlar görülmeli. Aygıza tabağı fiyali. Bizde milletin içinde, benim halkımın içinde kahramanlık ünlü çıkmalı. Teadır Türkmenistan devleti teadeden dürep başlıyor. Teadın öz ihtiyarlığını alıyor. Teadın öz karşılığını alıyor. Bizde iki tane karşılığı var. Rusya karşılığı ve bizim diktatörlerimize karşılığı var. Şol iki tane karşılığı dediğini öz halkın, vatanın, devletin karşılığını almalı. Kaçan da biz devlet diyen olsa, o devlet değil. Hazırki devlet. Hazırki devlet bandit bir topor niyazı öldürüp devlet basıp aldı. Bunlar öz tarihini buraya, bunlar öz yani öz durmuşu bilen, öz yani ösüşleri bilen, halk bilen işleri yok. Görüp durursunuz 32 yıldan beri ösüşüyor. İnternet aç bilemez. Bir gülkünç dağıttı. Yani şöyle yani betbakçılıklar var. Benim koşuyan Akbel Sapalan'ın aydanına şunki 2024 yılın 27. oktyabrdaki Boljok bayram Türkmenistan devletinin dördülmenin 100 yıllığı deyip hatap etmeli. Sağ olun Akbel Sapalan. Köp sağ olun Murat. Şol fikri bollarımız için inni bu fikri, bu hareketi bizim bütün halkımızın ağını düşünceli adamların katı huzurlu bollamağı gerek. Tabi gelin bütün şu 24. yılı Türkmenistan devletinin, Respublikasının döredilen yılı deyip ilan edip günlük şu uğurda şun tarihini, şöhratını yukarı götürmek için günlük her kim bir iş etsek olsun. Eğer hat yazsanız, çıkışlarınızı, tarihe değişli öz çıkışlarınızı yazsanız, misal için Erkin Türkmenistan TV radyosu onu halka yetirer. Bizim e-mail adresimiz şu saytın yukarısında vardır. Erkin Türkmenil yumok gmail.com. Sonra iyi verseniz, devete iyi verseniz Murat onu okap verir, halka yetirer. Belki Serdar senin öz kanalın var değil mi? Serdar sana iyi verselerim, Nurcan sana iyi verselerim, elbette sizem onu halka yetirmenin eveteğini taparsınız, uğrunu taparsınız. Şunu bir her gününü men fikrimçe yağıtlamalı hem bayramçılık deyip hasap etmeli. Sebebi Türkmenin 19. asrın ikinci yarımını orsiyet basıp alan son, onun 20. asırda düşen ağlak yağdayı şeyle goğuşumsuz yağdayı bizim ehli umudumuzu elimizden alıp bilecek yağdaydı. Eğer de şol vaat şu Gayıs Atabayalı büyük adam, büyük Serdar'ın neslinden çıkan hakiki Serdar oğul öňe düşüp onun Nedirvay Aytak fiyalı şeyle go eginleşip olup bu adamlar juda gayratlı, huzurlu hem batırga hareket edip Türkmenistan devletini, Respublikasını döretmedik olsalar onu Huday taklatın bir ebedilik mutalçın aydalı Qaralpastan ýaly bir avtonom respublika bolup galmamız gaty ihtimal zat eken. Şunu bilmemiz gerek, kimem şol adamların qadryny bilmemiz gerek. Häzir elbette ýan-kaý düşünmeýäli Niýazow bilen Gurbanly Berdimuhammedow, Gaýsy Atabaýewiň, Nedirway Aytakowyň hem de son olaryň ýylyny dowam eden, olaryň beýik işlerini dowam eden Şaja Batyrowyň ýadygarlyklarını ýok etmek üçin elinden geleni edýärler. Olar şeýle bir görüşdiler goşadyrnyň içinde. Şeýle bir ýykynçylyk etdiler. Şo Gaýsy Atabaýeňa monumental ýadygarlygy bardy.
Gaýsy Atabaýew köçeti bilen nemen ýanky şo ýokaryk gidýän Podvoyska tarap 8 martda tarap gidýän köçü şol çatyryna Üren monumental Mommut Seyit Muradow tarapyndan döredilen eser döwründe gurulan ýadygarlygy wady. Şonu ýürüýte buldozer bilen, hatda şo buldozeryň güýji ýetmedi şonu ýykmaga. 93-nji ýylda şonu ýykdylar. Şonu ýykjak bolanlaryna soňa waka hatda giýje tank kullandylar. Sebäbi şol buldozeryň güýji ýetmedi. Şeýle monumental düýüpli ýadygarlykdy. Şonu ýykyp başlanlaryna men bir 2-3 ýerde şo taýyp baryp işçiler bilen oturup şolary düşündirip şo işi togtatdym bir näçe wagtlap. Olar esasen Rus adamlaryny sürdiler şol işe. Türkmen ýokdy şolaryň arasynda. Kim bilir belki Türkmenler Gaýtabaýyň ýadygarlygyny ýykmakdan boyun asyrandyrlar, biljekkä sebäbini nämedigini, ýöne näme düşündir, şol ýadygarlygy Ruslara ýyktyrdylar. Onu men şo Ruslaryň ýanyna baryp oturup şolar bilen bile gürrüňdeş bolup düşündirdim. Adamlar siz düşünün, şunu ýykmak gaty erbet zat, şu Gaýsy Atabaýew Leniniň eginleşi, siz Rus ahyryn, siz Rus diline näçe okaýyn diýseniz taryhy maglumatlar bar. Näme üçin siz şunu ýykýaňyz diýip, olaram şu men sözlerimi dinläp oturdular şeýle. Bir küçük ýerde şolar ýaly boldy da. Biz näme delliýärler? Bize buyruk berdiler. Siz şonu ýykmaly, bize mine şonu üçin işleýär. Bizim hem ýykatymyz gelen ok şu ýadygarlygy diýip zeyrenip şolaram oturdular iş taşlap. Onunla da yine de şol ýokardan Niýazow gorjat duran bolmaly, buyruk berip, ýok man ýykyň şonu diýip. Täze Niýazow geçsek bolanda şol ähli özünden öňkü beýik türkmenleri ýok edip özü beýik boljak boldy. Ine bir kiçijik bir garynja ýaly bir ýürek bulan janlarlaryň etjek işi. Sebäbi adam bolan, insan bolan özünden öňkü beýikleri kiçeldip beýgeljek bolan o. Tersine şol beýikleri öňküden beýgeldip şolaryň adyny ýokary göterip, şolaryň hormatyny, sarpatyny saklap, şolaryň arkasyndan beýgelýär, şolaryň gapdalyndan ösýär. Emma Niýazow bilen Berdimuhammedow şu meselede öýleriniň bir böjek duruny görkezdiler. Indi böjek diýär çağalar kiçijik bir düşünükli mörmöjek bolsa, şu böjek ýaly kiçijikdigini görkezdiler. Şondan soň şu ýadygarlygyň ýykylmagyny togtatmajakdygyny bilenden soň men Çopan Kirgin şu Göktepen gahrmanlarynyň biriniň çoğluğu bilen Çopan Kirgin çoğluğu bilen gürleşip giýje şu ýadygarlygyň ýanyna gelip bir ullokan daşy şoň maşyny bilen ýükläp Garaň çölüne çykaryp şu Aşgabatdan çykyp şonu ýürüýte belli bir ýerde hiç wagt ýatdan çykmady ýaly gitmedi ýaly ýerde gömüp gaýtdyk. Bir çalyja çetini görkezip. Şondan men niýetim şeýledi. Şu Iriwiç Türkmenistanyny düzgünlüğü döwlet döredilse, demokratik döwlet döredilse, şol daşy getirip şonu gönüllük eder. Hemen Niýazowyň tohumynyň ähli gadananlaryny şu Gaýsy Atabaýewiň ýadygarlygyna sarp edip, şu halkara tuğdunun üstü bilen şoň gyýdyna, ogluny, giýewsini, aýalyna geçiren, oğurlap, Türkmenden oğurlap geçiren baýlyklarynyň hasabyna ýene de şol beýik ýadygarlygy öňküden beýik edip gurar diýip men şeýle niýet bilen şo daşy Garaň çölüniň bir çetinde Türkmenistandan çykman kam, gaýtman kam, Çopan Kirgin çoğluğu bilen bile şonu gömüp gaýtdym. Inni men aýtjak bolýan adym gadary iýleşler. Gelin şu Türkmeniň awraýyny, mertebesini, milli mertebesini, şuň ýurduny beýgertmek üçin, hem özümizi, halk hökmüne, adam hökmüne beýgertmek üçin her gününe bir iş edelim. Aýratynam şu 2024-nji ýylda. Ini şu meselede men Serdardan bir zady haýyş etmekçi. Serdar, men telewizionyada işleýän wagtymda känedek daşowda komandirovka baryp gördüm. Şo taýda adamlar bilen gürleşdim. Daşowdyň gaty bir üýtgeşik, bir sypaýçylykly şeýle gowy adam kärçilikli halky bar. Olar Türkmeniň geçen gahrmançylygyndan hem gaty gowy habarly, olar mertliginiň hem gadyryny bilýär. Mihman söýürem. Şu taýda daşowda häzir adamlar ýatlaýarmy Gaýsy Atabaýy hem Nedirbaý Aýtakowy. Hem şu döwürde Türkmeniň garaşsyzlygy üçin göreşen ýene bir adam bar.
Olam Cüneyt Han. Şunun häzir atlary, awraylary nähili Daşow vilayetinde, Daşow dilinde. Ýatlanya elbetde ki biziň şu wagtky berjek gurrumyz 5 ýyl mundan öňe hem dayansa çykyp gaýtan günümizde seyretsek, ýani o döwürlere aýdylýady bugunky günden hem giňden ýaý başlanýarlar. Gaýrys Atabaýew bolsun, Cüneyt Han bolsun, onuň ýaranlary bolsun, birlikde hereket edenler ýa-da 1924-nji ýylda, 29-njy ýylda Orsiýadan ýitiren halkyň hakyky, watanyň hakyky ogullary, mugallimlary, edep terbiýe berýänleri, halky bir ugrukduranlary, yitirilenleri, zat edenleri elbette halk ýatlaýaram, bilýäram. Ve şeýle bir zat ba, dün Türkmenistan bilen gürleşdim. Täze ýyl bilen gutlaşdyk, zat etdik gelin. Bir rada begenýä adamlar, biz hökümet bize jogap beremek diýip bakarymyz gelýär welin hökümet bize syptyrman diňleýär diýen. Syptyrman diňleýär ki velayet merkezlerine, ki velayet geňeşliklerine ki öňler hemmeni ýolka üýşürýärdiler, ýygnak geçirýärdiler, telemost edýärdiler, bayram berilecek diýip. Hiç kime degmandylar, çärelerem at binýän bolupdyr, bar öýüňize gidin diýişiňiz alyň diýipdiler ýöne. Köçe adam çıkarmana goýmandylar. Ay halkada näme bu sowukda meýdanda enterap ýerinden öýüne çağırjyklar bilen oturup şaşlyjy gip täze ýyl bellenler gowda. Sag bolsun Allahyjan Hudaýjan. Zada bilýäs halk yndanýa ağzı birlik bilen jebisligiň boljakdygyna, bu zulüm diktatyryň soňuna çykdygymyza yndanýa sebäbi 70 ýyllap ruhumuzy ýitirmek istediler. 70 ýyllap bir arık içirdiler ya da onu yedirdiler deyip oturmayınla milleti her attan uzaklaştırıp her zat ettiler velin. Yöne sonki 30 yılda devam etseler hem yine de Allah'ın diyeni ol ya. Allah Teala'nın boşuna yaradınak bir milleti bir sorayanla Türkmen diyen bir millet var. İyizi men bilen gutoryan. Başka bir millet varmış olur ya dünya yüzünde deyip milletlerin arasında gözle gösterdiler. Sonra men bilen gutoryan Türkmenden başka bir Superman var eken, bir Batman var eken, bir Spiderman var eken. Esası birinci men Türkmen eken. Nagaraz Türkmen halkı bunu bilip başlayaptır. Avrupa halkların beydeki yurtların bilýär Türkmenin hakikatlaryň gaýdusuz halkdygyny, bu halka degmeli däldigini, eger şular adatlyk isleýän bolsalar, adalet isleýän bolsalar, bu özleri etsinler, näme etseler, Allah da bulara yardım eder, biz bir öňüne düşmäli diýerler. Gowy ýaşy. Ýatlar, ýa, bolatlar bilinmese bolmaz. Adamlarda bir gowy zat bar. Mektepde herne gynansak hem tarih öwredilmese de gapdylky çeper edebiýatdan bolsun, hudaýsy literatura ýa-da beýleki maglumatlardan bar bolan gysgaça oçurklardan, powistlerden adamlar tarih öwrenýärler, bilýärler, bir-birini aýtýarlar. Bir ýerde gurrun edilen wagty uly höwes bilen dinleýärler. Mysal üçin Aşgabatda, şoz Aralykda neme wa? Bir çayhana kenna çay suw içilýän ýol uzak bolandan soň şu Aralykda oturýan tapawy ýok. Da şo Aşgabat, Mary, Lehar, Ahal, Lebap, Lüboy velayatdan bir taýda otursaň, halkyň şo taýda edýän gurrumy şo Cüneyt Han, Gurbandyr, Gaýrys Atabaýew, şo geçen zatlar, geçen adamlar barada, nökerleri barada gurrunlar edilýär, adamlar uly höwes bilen dinleýär, sebäbi hakperestlik, adaletperestlik bizim kanımızda var, bizim ruhumuzda var. Bizim bundan öçürben bilen aklar, ayırben bilen aklar belki bir belli bir wagt birat eden ýalak boldular, uhladan ýaly boldular. Yani bunu geçtikçe oýanyp barýar ve 2024-nji ýyl yani dünýäde täze eýýamyň başlajagy belli bolupdyr, ýakynda habarlary gelip başlar, nähili ütkeçikler bolupdy ki bizim yurdumuzda da nesip edenden gavat gelecek şo. Kim näme diýse şo diýsin, Türkmenistan halky erkin hem boljakdyr, ağzı bir ve cebiz hem boljakdyr. Zulmüňem şarpyk paýyny berjekdir bu halkyň şarpyk paýyny nesip edenden. Köp sag bol, Serdar beren gurrun üçin. Inni Nurjan, sen öňkü aýdanlardan goşşok aýyrjaklaryň barmy? Aýyrma hökman näle ýöne başarsan ýene goşmaly aýdanlardan üçin. Var. Yani biz geçmişimizi bilmesek geleceğimizi hiç vakit gelecek olmaz. Onun için biz önkü kahraman
Kahramanlarımızı mıdama yatlap durmalı. Gerekse onların nesip olsa devletimize baranına olan heykellerini tədədən vurmalı, yaşlarımıza öğretmeli. Yani sizden şu an ayıp geçtiğiniz bu 24. yılda her gün boşan koşmalı. Gelinin gelin boşandı koşmalı. Bizim bir arzumuz var. Öz yurdumuzda dolan varmalı. O tayda da bu yaşam halk için sağlam etmeli. Sağ olun. Çok sağ olun. Onda men yine de şu yanvar da yanvar başlanma hazır. Hemen şu an yolkan yanına diyorum arkamda hemen uğratı var. Ozor köyü yani ozor odu yani yantur. Şol emma şu aynan açtan anasında adamın şokluğundan vorlu hazır gar. Şvetsiyada büyük gatı gar köp yağdı. Yine de yağacak. Şon şunun bir vaatlar şu kitapta men her ayın bir sıfatını şu ayda neye ile kova olayanını çağları öğretmek için bu çağlar için kitap da akış olup uçtamdım diye de. Bir gatı şöhratlı kitap oldu. Bunun bir vaat satılıp oturdu bu kitap tirajı. Şimdi şunu kendi sargıtlar geldi yine şunu ikinci karmakçı. Şunun yanvara bağışlanan bir koşucu o kapterin bari o 3 topuk. Yanvar. Yeni yer çun ukuda gar yağmasa bolor gen mör bukuda sayrak kuşlon halı ten gökte gara bulutlar aylanır gurup dögür bir yerde mekan tutmal edinir yeli hövür ak danlan renki öçük süt bilen yazmaz katın anda yakasın açıp gamçılayar buğul atın. Yine bir yöne elbette yanvarın Türkmenistan'daki hasiyetini görközüyor. Şvetsiya'daki değil. Şol her ayın sıfatı verilen şu boşulcuklarda. Şimdi Murat Teatr edil görünen ok yöne bizim sesimizi eşityendir deyip umid ediyen Murat şu yeni nemeler edip olacak. Gayısıl Atavayev'in hem Niederway Aytakov'un 100 yılının önkü görkeden kahramanlıklarını, olan egin neslerinin görkeden kahramançılıklarını şolardan nusgalıp, şoları hatam şöhratlandırma için Türkmenin bir milli sıfatını, hasiyetini koruma için şu hadirki edilen masarasılıklar bilen Türkmen halkının hiç il dahlının yoktuğunu, ağırvalanışının yoktuğunu görkeden için şol oğruca dişçiyim ömünne son olup gören adamlan emedeklap, umudaklap gören adamlan dine adının Türkmenliğini olarda hiç il Türkmen ruhunun yoktuğunu şu halkın bilmeyi için hem de şolardan arana açma için biz nemeler edip biler Şutay'dan daşarı yurttaki Türkmenler. Biz köp zatlar ettiler. Ahmet Apara edik geliyersem yönü bizim gücümüz yeterlik değil. Daşınakı yaşayan adamlar, Laytada Türkmenistanlılar apazitsa koşulmalı. İstenlik apazitsanın bölümüne, sütümüne koşulmalı. Türkmenistan'ın demokratik vatan Türkmenistan halk hareketine ya da başka hareketlere ya da öz hareketlerini açıp harekete girmeli. Men yine şu Barcelona'nın yerinde abiyette entek Barcelona'da restoranına oturup nahar yiyelim. Yine geldim. Günoktan nahar yedik şu yerde. Yine geldim Fransa çıkış edip doğru. Benim işlerim yanıca gitti Barcelona. Dinç Alman'a bir kunluk. Görüyorsun mu? Adatlık hareketleri. İstenlik dövlüde gidip bolya gelip bolya çalt yağdayda yolla seni durdu yani yok. Pasportun bağlı yani yok. Ya Barcelona baranda Paris gelip dokumentin görkü diyen yok. Ya Paris seni restorandan çıkma ya gazinsadan çıkma diyen yok. Bir adatlık. Türkmenistan'ım şoğuna gelir deyip men umid ediyen. Yönü men baran yurdumda bizim deyapte surundu ve şu yurdun deyapte surundu demiştir yani. Bizim katı bağ ve katı bir deyapte surundu var. Katı yankı neydi temken yıllar boyunca
100 ýyllap, 1000 ýyllap durmuşyň içinden geçen depressiýonlar bar. Şol depressiýonlar bizim ganlarymyzda gaty güýçli, bizim ýa ata-babalarymyzyň, bizden öň ýaşap gidenleriň arzulary, güýçleri, olaryň ýa bir kuwwaty, olaryň bir pikirleri bardyr. Biz 2 san 3 san polisiýany görüp ýa 2 san M5 öňe ornaýan M5 görüp ýa gurban bolýaly adamlar görüp olary özüňize Hudaý edinmeliler. Biz mert adamlar, türkmenler mertdir. Şondan ne türkmen diýip aýdýaýyna Serdar gaty dogry. Akwa meni aýtman geçdi ýöne dogrudyň. Türkmen halky bilen köp ýurtlar görüşesi gelmedi. Sebäbi türkmenler soňra çelgi diýenler. Durmaýandyr. Ine şu ýaly bizim taryhy baýlygymyz bar. Şu ýaly. Şu güne näýelik men her gün özüme sorgulayýan. Näme boldy bize? Bu ýaly özüne orunmaýan eýýän 1,5 ýyl prezident bolup bikan ýagdaýda gelip özüne eýýän gahrman adyny alyp duran bir binamyz. Ine şu ýaly binamyzyň daşyna 3 binamatlar halkymyzy dolandyryp bizi bütün dünýäde üstümizden öldürýärler. Biz münasipde bu ýaly durmuşyk. Biz Fransadan kim değil, Amerikadan kim değil. Biz Ýewropadan kim değil, Türkden kim değil. Näme biz bu ýaly ýa-ni bir paçaň başlangan bir ýerine serip oturmaly. Ýatlaň öz arkalarymyzy, ýatlaň öz tohumumuzda gahrman bolmasa, tohumumuzda bir berk adam bolmasa ýatlaň şolary, daýanyň şolary. Biz hökman ýeňmeli. Biz ýeňmesek ýiter gideriz. Ol ýeňiş men üçin gerekkel, ol ýeňiş Akyl Tapara gerekkel, ol ýeňiş Serdar gerekkel, Nurjan apa gerekkel. Hemmäne de gerek. Bir topor bendele türkmede biýüne ýagdaýsyz, şertsiz kösünüp ýörler. Biz şolar üçin görüşmeli. Ýa biz azatlykda. Şoň üçin men siziň hemmäňiz çağırýan Ilaytada azat döwletlerde oturýan, işleýän oglanlar men üns berýän hemme adet görýärler şu kriminalyň aňyr başyny deşik geçýärler. Ýöne öz azatlygy, halk üçin, watan üçin görüşüň. Näme boldy bize? Ýalyn kommentarylarda öz pikirlerinizi apyza bara. Men şu çykyşy şuň size haýyş etdim geçirin diýip şu çykyşy bir şartlykly, şadyan ýagdaýda geçirip ýa-ni syýasata girmän, şu 2 sany binamyz adamlary ýatlaman bir halka wonç berip, bir daýanç berip geçirsin diýsek, biz ýa-ni başga bir tema girip gitdik. Şoň üçin siz näme bolsa-da başga diýär bağlanşykly indi gynansaram biz günne on gurrun edip durus, günne de şolar agzymyzda bizim var. Aýtmaly, Murada gorkusundan köşkden çykypdan kire koçağa çykarlyk ýagdaýlar galmady. Halka olmaly. Halka olmaly. Halka biz illerini halka şol ýatlatmalylar, ýani gahrman ata-babalaryny ýatlatmaly, geçen gahrmanlary ýatlatmaly. Türkmeniň şu ýagdaýyna bagşlap Murat men siň sözüňden bölüm bolýan aýdaýyn ýeri geleni aýtmalylar, gepin gerdişi geleni. Türkmeniň şu ýagdaýyna bir aýratyn şady horramlygy adam pahyryň ýüregi galkynanok. Şu türkmeniň şu ýagdaýyny görüp häzir ýurtda bolýan ýagdaýlary her günde diýen ýaly bir habarlar gelýär-de. Bolar ýalylarlyk şeýle ezir çekýär halk. Ýurt tolup barýar, adamdan şu başaryň gaçjak Türkmenistanyň. Şu bir arada bir çykan oglanyň bir şey diýipdir-de. Ay bilen ha gaýtdy o, şo kime gerek bolsa şo ýurt barsyn, bizden äni şo ýurda dolanan ýok diýipdir. Özüm şonu diýenem türkmen. Şo ýüregi bilen şu çakaçany şo taýda ýaşajak bolup dyrjaşan adam. Indi şu zatlary görüp eşitip ýörken bir ay täze elýärli, ay şowhun edip bir ýöne bir bimany bir şowhun edip bolanok adam pahyryň şoňa bara. Dogrusyny aýtsam güýji ýetenok. Ýöne men pikirimçe biz barbyr elbetde dogry aýdýan. Täzeýli barada ýene de häzirini gurrun şoňa dolalyň, sen aýtsakladyň aýt, öňüň bir goşşok nemem bar. Täzeýli barada. Sözüm. Sözü kime berdiňiz?
Endi sen dowam et jemlet nimäni ýa-da Boldy. Hormatly watandaşlar. Ünsürerim. Durmuş şuňa oturan bu torýan näler? Biz 2023 geçtik, 2020 geçtik, 2022 geçtik. Kıyın günler geçtik. Yine şu günden durmuş duran ok, iksan diktatörlüğünü duran ok. Ama bizi kıynanlar ya, Türkmenistan'la adamlarla gülüştük, dostlarımızla gülüştük, Nuray yalan. Yine Türkmenistan kime gerek olsa gelin de elçilik edin, bir de yağdadık, deyip ay yağda. Doğrudur, onun diyen fikrem doğrudur ya, olur ağızlık. Yine şunun için ben yine ayyan, yine men nemevlin politologla gülüştüm. Biz sapaklar geçeceğiz. Her 15 günden. Aktivistler olup sapaklar geçeceğiz. Şöyle men özümü bir açış ettim. Revolütsiyonu, çalışmanı hiç vakit politikler eden o. Halk ediyor. Politikler olsa yol görküyor. Haytar gitmeli. Programmalar veriyor. Ve halk gidiyor. Halk kalanına. Yine siz fikir ediyorsunuz. Yine devlete kalar. Devlete hemmeti ağza olur. Stroy bilen varır. Pionierler yani komsomol yani barıp hemmetini yıkıp tutup basar. Mümkün ne? Bizim halkımız almalı. Bizim halkımız aylıkları talep etmeli. Bizim halkımız bir topar zatları hükümetten talep etmeli. Milyardlap öz şehirlerini tutuyorlar. Bu idiotlar, köçeler, yani oğullar, banisalar, katastrofa. Şunun için şu zatları yeni dayıp geçmek gereği yok. Ben diyecek olan adım, biz adat doğruluk, adat ölüyüz. Ne yapmış biz adat yaşamalı? Kim olur? Öğünü olmayan, A harpına şermenine, ömrüne interview verip görmedik. Interview'dan vermeli olsa, drone yerleri, bir maskara var. Ne yapmış biz şunun önüne eğiliyiz? Ne yapmış eğilip eline okşayız? Biz şu adatlar koymalı, Türkmen'e gelişmiyor. Kim olaydı ne olursa? Hormat koymalı, hormatın çeni var. Şondan beter geçmeliler ve şu hormata düşünmeli yol başı bolýar. Ondan beter bolmaly. Biz bolsa Niyaz'ın elini okşar, Gurban Niyaz'ın elini okşar, ondan Gurban'ın öz elini okşar diye. Yine armiyada men bir wakany aýdyp geçeýin, bolun wakany. Men institutdan armiyaya çekildim, yani alındım. Armiyada gulluk etdim. 6 aydan soň Учебкадан tank войска vardım, yani Kievske Высшее tankowy inženýerlik училище, batalyon обеспечения, şo ýere bardım. Şo ýerde men tankist boldum. Ine şo ýerde yani bizim bu kaptanımızda aramızda yani koridor bu kaptanla 50 tane adam 1,5 yıl gulluk eden, bizim yan gelen 6 ay gulluk eden 50 tane adam. Ine şular günle giyice biz vurýarlar. Günle akşam meni Azerbaycany, Çeçeni galanlara näme diýse edip ýör. Ukrainlar, Ruslar, Belaruslar biz vurýardylar. Bir aydan soň urman goýdular. Ine biz boyun egmedik. Ýöne şular 1,5 ýyl gulluk edenler 6 aydan soň gitdiler, ýerine biz 1 ýyl gulluk etdik. Ýa-da 6 ay gulluk edenler geldi. Ine şo ýerde ünsürdüm. Belarus bunları yani taburetka koyup aydım aýtdyrýardylar. Goşa aýtdyrýardylar. Şolardan şol gyrýardy. Men şonu ýanlamadım. Eýdim. Gözüm kimden bilýärmi? Näme üçin bular gyrýar? Näme üçin bular beýýän? Wagtyp aýdýardy o. Onuň maňa bir aýdan zady. Murat ya. Seni vurmadılar. Seni üstünde izdivat etmediler. Sen biraz çıdap sana koydular. Yani bizim oldu. 6 aylar ganiyat ettiler. Dedi nimettiler. Şunun için sen gırat çekil. Men şunu etecek deyip. Men şu vakada bir zat düşündüm. Kim adam ömründe kimsidiren mi olsa? Hormatlı. Şol yani elem olsa ya. Şol adam hem şuraya bir kamçılık şuraya yani hareketler ediyor. Eğer adam dastoyny maşgalada ötün bolsa, terbiye alan bolsa, özüni dastoyny arayan bolsa, hormatlayan bolsa adamlar ve özüne hormat goýdurýan bolsa, onu el oşutmak hiç many ýok. Onu halky taýlamak hiç many ýok. Şoň üçin hormatly watandaşlar, bizim ýolbaşy diýen adamlarymız bandit, bir din var orada. Mümkin näme? Yani Türkmenistan mümkin näme? Men her ýerde fikir edýän Türkmen halkynyň ýa-da
ahirki tawırlygy niýdäkä? Tawırlyk geldi. 2024. Bizden öňe gitmeli, döwleti elimize almaly, halky döwleti öňe sürmeli. Biz azat bolmaly. Azatlyk gelmeli. Men şeýle pikir edýän. Men ýalňyşan bolsam aýdym. Ne men şeýle bir maslahat berjek şeýle niýetim bar. Doğru. Köp sağ ol Murat. Indi şu kim gürlemese gayret et mikrofonu yapıp oturdun teýär şu şagyrdak durda. Päsel berýär. Gürleýäniň sesini basýar. Gayret edip diňe gürleýänizde söz berilenini açsaňyz gaty bolar. Inni gepleşimiz soňlanyp barýar şoň üçin men şu täze ýyl diýilýän bayramyň bellenişinden bir ikagaz aýdasym gelýär. Türkmenler ýani bizim halkymyz, bizim ata-babalarymyz dürli döwürlerde täze ýyly dürli wagtlarda belläpdirler, dürli epokalarda, ýani dürli döwürlerde. Ir döwürlerde Türkmenler Towzanoglu diýip at berýän ekenler. Ýanky ýyl çalşygyna. Şo Towzanoglu diýilýän 3 aý gyş geçýär. 30 günden hataplaýarlar da. Şo onuň Towzanoglu ýene toşandan soň olam Ýewropa kalendarynyň şol 20-22-nji fevralda gabat gelýär. Ýewropa kalendary boýunça. Şonda eger Türkmenistanyny üns bilen teredip görseňiz, köplenç, her bir ýyl diýip bolanok, ýöne köplenç şonu şu garynjalan hereketinden görüp bolýar. Mörmejeklerin janlarlaryň hereketinden şu Towzanoglu diýip hasapla şu gışynly gutordy, ýad geldi diýen hasabynyň hasap etip diýilýär. Şu Türkmeniň şu hasap etibiniň dogrudygyny görjek bolsaňyz, ana şu zatlary synlasaňyz, seretseňiz görersiňiz. Şu garynjalar şol gün hiinden şol gyş iýen däneleriniň zadynyň hiinine çekip şol gyş iýýär da olar edinen alapasyny. Şonuň çykarýarlar şoň gabyjagyny zadyny ylgaşyp daýyrdaşyp bir-birinden öňe düşüp şol içer çykardýar diýip düşünäýmeler. Şonu adamlar aýdýar, içer çykarýar diýip. Şu içer çykarýarlar da garynjalar şol gabyjaklary, datlary, iýmedik zatlaryny daşaryp çykaryp köplen şu hiinleriniň bir gapdalyna üýşürip goýýarlar. Onuň seretseňiz şol mumman tebigatda bu jan ýerýär. Oňa türkmenler ýere ýyly gitdi diýerler da. Ine ýere ýyly gitdi, ine ýere ýyly gideni bildirýär diýerler. Ine ol oňa adatça bilen ata-babalarymyz Türkmen Nowruzum diýer ekenler. Şu Towzanogla Türkmen Nowruz diýer ekenler. Käbir adamlar oňa Sargyn Nowruzum diýerler. Ýani köplenç ol şol mal ýerine gelýän mallarçylyk bilen meşhurlanýan taýpalarda has meşhur bolupdyr da Towzanoglu bayramy. Onuň Ulu Nowruz bar. Ulu Nowruz olam gadim döwürlerden bäri türkmenlerde bellenip gelipdir. Semene bişiriler ekeni onu bilýän teňe semeni diýilýär. Onuň ol 20-22-nji nemede martda Ýewropa kalendary boýunça şo wagta gabat gelýär. Nowruzda köplenç üns berseňiz howa bozulýandyr. Howa bozulýar, bir hilek bir tebigatda göz görteli üýtgeçlikler bolup geçýär da köplenç. Onuň şonu Nowruzdan soň onuň howa düýpli maýlaýar. Köplenç Nowruzda üns berseňiz gülleýän miweli baglan käte gülni urýandyr şo Nowruzda şo birden sowuk düşýär da garaşman urkan. Şol käwat şeýtip bir şey kelediýär, näme hasyla dilil berýär da şo Nowruz howasy. Şolary ýöne ana şol iki sany şol Sowet hökümeti gurulýança şo türkmenlerde iki hili bellenip gelipdir. Täze ýyl. Indi häzirki bellenýän täze ýyl bize şu Orslar Türkmenistan baswalaryndan soň kimim aýratynam Bolşevistik revolýusiýadan soň giripdir düýpli. Täze ýyl. Bu täze ýyl bellenýän täze ýyl Ýewropa däwine görä bellenýär. Olam Ýewropaň özünde de ol diňe 325-nji ýyldan soň bellenip başlanýar. Täze şu 325-nji ýylda Hristiýan dini resmi taýdan Rim imperiýasy tarapyndan kabul edilýär. Bir ksansiýet artyk gelýär, näme başga bir din aljagy ekenler ýolsam, Ýewropaň dini diýip şu häzir Hristiýan döwletler ýöne şo bir ksansiýet artyk gelýär-de Hristiýan dini ýeňýär sese goýuşlukda 325-nji ýylda. Şondan soň onuň şol Hristiýanyň peýgamberiniň dowulan gününden
Ana ol 325 ýyldan olar dowulupdy diýip çen bilen şol wagty täze ýyllyp belleýärler. Ol täze ýylym häzir hatta şu Hristiýan dininiň özünde de 3-4-5 ýyly bellenýär. Bizde Şwetsiýada 24-nji dekabrda şol bellenýär Christmas diýip. Ondan olam şol İsa peýgamberiň dowranyny diýip bellenýär. Ondan soňun täze ýylylýanem şol. Kalendar boýunça olam ýene de şol Hristiýan dini bilen bagly, Hristiýan dininiň peýgamberi bilen bagly. Soň pravoslav dinine uýanlar, Hristiýan dininiň pravoslav şahyna uýanlar 6-njy nemede 6-njy ýa 7-nji ýanwarda onu belleýärler. Ýani hiç ýyly bir bellineme ýok. Onuň sebebi Hristiýan dininiň peýgamberiniň hem dowulan hem ölen wagty, oňa jeda berilen wagty 320 ol ölünün 325 ýyl soň neme girýär, ýa-ni bellenmäge da başlanýar da. 325 ýylyň içinde özüňiz bilýäňiz, o döwürlerde ne kompýuter bar, ne bir mektep bar, ne bir universitet bar, adamlar diňe köp dady ýatda taklap, şoňa görä hereket edýärler. Şonun şu plan bolupdy diýip diňe dillen dile geçirýärler, agadan aga geçirýärler. Şey diýem, şu zatlaryň düýbünde umuman hemmeti şertli. Şu şertli kabul edilen wagta görä de häzir biz 31-nji dekabrdan 1-nji ýanwara geçilen giýjäni häzir bütün dünýäniň iň güýçli ýurtlary bilen bilelikde täze ýyl çalışýan, ýyl çalışýan giýje hökmünde, ýyl çalışýan güni hökmünde belleýär. Ine bu taýda bir türkmenden oturýan zady ýok. Türkmenler diňe şol dünýä bilen aýakdaş gitseler, şo meselede utýarlar. Mysal üçin ata-babalarymyz bu hakynda şeý diýär-de, ýeke bolup ýol tapandan köp bolup ağdaş diýär. Şol ýaly meselelerde ýa-ni dünýäň köpçüliginiň ýykyn edýän uğruna yıkılmanın öýdi diňe halka, döwlete, millete peýda getirýär. Şu demokratiýa meselesi hem edil şoň ýaly. Saýlawlar meselesi hem şoň ýaly. Söz azatlygy, adam hukuklary diýilen meseleler hem edil şoň ýaly. Şoň üçin Türkmenistanda şu zatlar hökman ikrar edilmeli. Sebebi ulu döwletlerde ikrar edilýär. Şolar şol adam hukuklaryny, söz, metod azatlygyny ikrar eden üçin, saýlawlary dogrusul geçirenler üçin ulu döwlet bolurlar. Şoň üçin hem olar ösüp hemmekisten öňe düşdiler. Eger Türkmenistanda da şu gymmatlyklara hormat goýulsa, sarpa goýulsa, geljekde inşallah geljek ýyllarda hökman türkmenlerim ösüp başlar, Türkmenistanam ösüp başlar we dünýäň ösen ýurtlarynyň edil ýygynyň ýetmese de dogry ýola düşer. Onuň näme türkmeniň zehinem hiç kimden kem däl. Onu men öňem bir adatlykda eden çykyşlarymda belläpdim. Türkmen gaty zihinni millet hasap edilipdir orta asyrlarda. Şey diýerekenlerde plan işi etmek üçin dag täjiginiň ihlasy hem türkmeniň zihini gerek diýerekenler. Şu türkmen gaty zihinni millet hasap edilýän eken orta asyrlarda da. Şoň üçin hem egerde Türkmenistanda dogry düzgün gurulsa, düzgünlü tertipli döwlet, hukuk döwleti, demokratik döwlet gurulsa, elbetde geljek ýyllarda biziň halkymyz beýle kalklan ýygynyň belki de yeter. Yetmese de garama şolaň ýygyna düşüp diňe dogry ýoldan ýörer. Onu näme gadyrly adamlar yeni bir gezek bir täze 2024-nji ýyl bilen tüýsürekden gutlaýar. Allahjan şu ähli eden bu arzuwlaryňyz, ýagşy niýetleriniz başa barsyn, hasyl bolsun, o joňuň odu öçmesin, belentden ýansyn, saçaňyzyň bereket artsyn. Bu täze ýyl 2024-nji ýyl Türkmenistan döwletiniň, respublikasynyň bina edilen, düýbüniň tutulan ýyly bolan, 100 ýyllygy bellenmeli ýyl bolan 2024-nji ýyl size diňe bagyt getirsin. Ine egerde bir kaz aýtjak bolsaňyz, iň soňky gutlawyny mäňizi 10-20 sekundda aýdym. Murat, Serdar, sağ olun, Nurcan. Ine şunku gepleşigimizde Döjü ağa Muhammed ağa goşulmady. Muhammed Döjü. Men ýalňa ulaşdym, video konferensiýa bilen maşgalasy bilen bir ýerde ýolda gidip duran ekenim. Şoň üçin çoň adymdan men size gutluk sözlerini aýdaýyn, ýa maňa hökman suratda halkyma da ýetirdik. Muhammed ağa, Muhammed Döjü köpden
köp wagtdan bäri görüşüp gelýär. Sizin hemmäňize birinji bilen jan talyp arzu edýär. Sizin hemmäňize adatlıklar, hareket, yani adat yığınaklar, adat maglumat, adat daşına çıkmak, içine girmek. Size şu 2024 yılda dine kul arzu edýär. Muhammed Ağa'nın aydan zadıva Murat biz görüşmeli, biz durmalı sebebi biz eyyam başına bardık. Şu iksan diktatör inni iki olup öz yankı vazifelerini gorap durlar. İki olum bize karşı durup bilen o. Biz şol hükman yenmeyin. Yine Muhammed Ağa men sözlerini aytdım. Muhammed Ağa'nın kutluk sözlerini sizin hemmäňize täzelenizden kutlaýar. Size birinji jan alyp ve ömrüňizde dine üstünlük arzu edýär. Hormatly vatandaşlar, 2024 ýyl gaty wajyp ýyl. Türkmen halky üçin bizim etjek zatlarymyz taryhy wakalar. Taryhy zatlar. Bu zatlar 100 ýyllava däl 1000 ýyllava edilmedi. Biz şunu etmeli bolýar. Bizim başymyza gelir şu zatlar. Men hiç wagt siyasata goşulamakdym. Ýöne bir näçe wagtdan bäri, ýani 3-4 ýyldan bäri goşulmasam şu düzelenok diýip, ýani bolup geçen zatlar görüp utanyp, ýani şu zatlar bolmaly, bizim başga ýurtdan, başga milletden kim ýerimiz ýok, biz bu durmuşda ýaşamalylar diýip, bizim dogan arnaşymyzda ýaşamalylar diýip görüş başlady. Sizem her hili özüňize motiv tapdylar ýöne. Bir topar motivler var. Şunu näçe görüşmeliler, şu diktatorlary aýryp Türkmenistanyny adat, büyük döwlet kurmak üçin. Sebebi bu bizim ata-babalarymyzyň niýetleri, arzulary. Biz şoňa ýetmeli. Meselem hemmäňe täze bayram bilen kutlaýan, täze ýylda din üstünlüği arzu edýär. Nädip bolsa täze ýylda bir çalışmalar geçirer we täze Türkmenistanda ýaşar. Bu wagtda. Sağ olun. Yazar, sen semelenýän we da aýdy beranmy? Sağ olun edildeşler. Infanky kutlawy. Neme diýjek bolýan? İlki bilen Allahümme eşkili zalimine biz zalimin ve ehrijne min beynihim salimin diýeli. Dünýäde bolup duran gynançly wakalarda günäsiz adamlar ölüp ýatyr her bir tarapdan. Dolayısıyla bu adamların bir günah ölmegine de sebep getiren yurdun başındaky özüne uğurmayan yol başçılar elbetki haýsy ýurtda hem bolsa zalimler birbirlerini özlerini ýogatmıyor. Allah Taala bize yardım etsin, kömek versin. Bir Türkmen halkynyň 100 ýyldan bäri gazylyp çykarylmagyna çalışylýan imanynyň, dininiň, ruhunyň aýrjak bolýarlar. Buna bir saň bermek üçin halk bolup esasy bu ýyl agzybirlik, jewislik bilen näme diýär? Единство и солидарность это самое великое оружие человечества diýär da. Единство и солидарность diýmek hem agzybirlik we jewislik diýmek ýani halk bolup agzybirje bolup barymyz jemlenip häkimiýetden diýmegimizi yerine ýetirmeli we Ýewropa taryhlarynda seredenimizde hiçbir ýurdun halky ayağa galyp başynakyny aýran wagty Fransiýanyň 1792-den başlasak ýa-da 1989 Polşa gelsek hiçbir ýurtda kaptaldan bir ýurt gelip men sana pul rewolýusiýa etdi, hiç kim rewolýusiýa etdiremez. Her bir halk özüniň gelejegini, özüniň çağalary üçin ýaxşy durmuş işleýän bolsa, munyň üçin aýgytly ädimini etmeli we kemi ýok 2019-20'den bäri bu zatlar aýdylyp otdy. 2024'de Allah'a canı şükür sağaman yettik. Allah Teala'nın yolumuzu açık etsin. İşimizi rovac etsin. Zulüm edenler, zalimlik edenler köşkünde korkuşup oturuversin ve köşkünde ne moları süýräp çıkaracakları vardır günü gelende. Allah'a emanetsiniz, sağaman bolun, göwnüňizi bölmeň. Ve şu taýda käbirleri ýadyar, Murat'ın yerine jogap berin. Koalisiýa Dewleta Halk Hereketi Murat Gurban bolsun biz olaly ýok. Hemmämiz hemişe ilkinji günden bäri birleşige açyk ýöne gynansak hem soňky döwürlerde bolup duran wakalar görkezýär ki aramyza gelen ya içaly bolup çykýar, ya 200'li bolup çykýar, ya öz şahsy bähpitli bolup çykýar welin.
diňe dargatmak, pıtratmak bilen diňe rejimin hayrına işleýär. Ol hem wagty bu tordy nolara muny aradan çekildiler, aýdylar, yüzleri açyldy köpsüň. Allah Taala bize bu ýylda bagyt, bereket, ağzı birlik ve ýeňiş nesip etsin inşallah. Öňümüzdäki mübarek aýlarda nesip eden. Köp sag bol. Ýa-da onu näme? Nurjan senin bir kaly soňky arzuň aýt. Soňky diýenim bu getleşigi zaten. Men sizin hemmeňiziň aýtanyňyzy goşulýan. Serdarym beşiýaly bu ýagty gelecek üçin man ağzı bir bolup goşun koşup bu döwletimize girmäge, oturmagy, bagtly ýaşamagy meser etsin hemmemizi. Köp sag bol. Onu näme? Gadyrly ýyldaşlar, mehman watandaşlar, bugünkü 2024-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna geçiren täze ýylyň ilkinji gününe geçiren kutlaw gepleşigimizi şunuň bilen tamamlaýar. Başyňyz dik bolsun, hiç wagt bilen başyňyzy eňmäň. Türkmen hiç wagt hanyň beýninde başyny egenlendir. Başyny egen, umudoklayan, emedekleyen ol Türkmene değişir adam değildir. Ol mörmöjekdir. Çağalar aýtmışlar, göjekdir. Şoň üçin täze ýylyňyz gutly bolsun. Täze ýylda bal, gaýrat, huzur, saglyk hem bereket esilsin. Ýene de efirde duşýança hoş sag bolun. Hoş sag bolun. Allah'a emanetsin ýyldaşlar. Türkmenler ağzı birdir. Sağ olun.